بسم الله الرحمن الرحيم. Şdiryan yakazannaki bolyan faciaları görüp oşoňa da allanýas. O kafirlaryň hoşgözaranyty bilen anwa aqsam däni Hudaý saklasyn eşdiýändirsiňiz, görýändirsiňiz diýmäýin. Hiç wagt gözüňiz ýüzüňiz düşmesin şu kafirlara. Eşdiýändirsiňiz bolyan facialar derýa kenarlarda, zina merdan bolyan haram zatlary Mediterananki, Türkiýanki, derýaçy Van ýene bir zat. Ey musulman oğullar, Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde näme diýär kulak as. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. La yaghurrannaka taqallubul lezina kafaru fil bilad. Ey jawanlar, men we sen gurrun. İnternete girip Telegram'ın içinde anwa aqsam gelýän klipler we akirler, anwa aqsam zinalar we fahişeçilikler atdy bolupdyr, oglanjyklaryň eline çelden ba. O fikri diýär, biz şyzra haramy murtakip bolup ketýärler we Hudaý hiç uğruna halaratanak. Aýşy adam murtakip bolsa qyşlap dälmi qadiýet? Hudaý aýdýär: La yaghurrannaka taqallubul lezina kafaru fil bilad. Ey jawan, sen allamasın. La yaghurrannaka, sen jawana allamasın diye. Näme zat? Taqallubul lezina kafaru fil bilad. Kafirlaryň däni öz ýurduny etýän hoşgozaran ýylary kawarasyndaky bolýan gurrunlar, kenar deryadaky bolýan gurrunlar seni allamasyn. Mata'un qalilun thumma ma'wahum cehennem ve bi'sel mihad. Mata'un qalil, azıcık hoşgözaranydyr o kafirlaryňky. Ýöne bir 40 ýyl, 50 ýyl adam 15 ýaşyndan beýle şunu hesetýän, derk etýän bolsa şu şahwatranysyny 60 ýyldan soňra dige hiç taýdy düşünmeýär, derk etmeýär, özü tamam dert bolýar ýaşaýşy. Bir 20 bilen 60 ardy 40 ýaşdan rawa däl. 40 ýyl nihaýet 50 ýyl hoşgözarany ýetmeli. Amma ýygyň agybetin özde mata'un qalilun thumma ma'wahum cehennem. Ondan sonra barjak ýerler tamam cehennem, ibed soňçynda ýanmaly. We bi'sel mihad. Ey yaradan Allah diýen, nagat olan barjak jaýlar yaman ýeri boldy diýär, nagat teleke ýeri boldy diýär. Näme Hudaý Taala şu dünýede şolarda ýani azap bermeýär? ولا يحسبن الذين كفروا إنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Hudaý aýdýar, kafir bolup däni hoşgözarany ýetkiripýär. Hudaý da şolaň uğruna habaratanak bize kavmy kady pikir etmediler diye. Hudaý olara wagt berdi, liyazdadu isma, ta günahlaryny artdyrsynlar, ta bollugçy günah etsinler, ta dowzakyň azaby gow ýaşystyn şolar diye. Şu direktli Hudaý Taala azab edenak. Şu direktli ýerini ýut dip destur berenak. Şu direktli derýan tolkumlaryna destur berenak. Bolmasa hemme Allah'ın goşuny, hemme Allah'ın leşker kim bu zatlar? Yuridu Allahu alla yec'al lahum hazzan fil ahireh ve lehum azabun azim. Ayet kan bu moratda. Kıyamatda cennetten ignen uji alıp paýyga almasyn şolar diýär Hudaý. Ve ulaqan azaplar olara özdeşip diýär. Mene sen ol azaplara laýyk däldirsa, ey jawanlar, ey ummeti islami, ey ýüreginde iman ba aýallagan, mene sen cehennemin adamsy däldirsa, Hudaý Taala bizi cehennem üçin yaradan hakka. Biz cennetin hurlaýyny bolup gelmeli aýallagan. Biz jawan oglanlar bolup cennetin içinde ýaşamaly adamlar ha. Biz ýöne kafirler ýalyp dowlugyň adam sedip yaratmapdyr Hudaý Taala. Özümizi dowluga oklajak, dowluga oklayan adamlardan etmäli musulman bolma. Allah'ın döwrükde dünýäň üzünde däni iýberýän azaplary, kökezýän kudratlary olardan ýaşaýşymyzda ders alaýlyň. Birazajyk özümize geleýliň. Etýän günahlarymyzdan tövbe edeýliň. Allah'ın bendigini geçirjek bolaylyň. Bir 5 ýyllyk ömrümüz bar. Aňryň bäriň özüň näçe ýyl geçip gitýär. Şu azajyk ömrüň içinde
haram irtibatat bilen ay ajab fursat gelýoti. Hiç kimin habary ýok ýalak. Hiç kim bilmejek ýalak, amma ýagana Allah ýokardan hazyr nazyr gözläp oturandyr. İnşallah Hudaý Taala hemmemizi arasda ýoldan aýyrmasyn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.